Masahatda çıkış edenler Aşgabatda şeýle duşuň geçirilmegine döredilen şertler üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagymyda we hormatly prezidentimide hoşallyk bildirdiler. Bellenilýän ýaly Türkmenistanyň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan 2025-nji ýylyň Halkara Parahatçylyk we ynanşmak ýylly ýylyp edilmegi barada kararnama kabul edilmegi. Ähli siýasatda ynanşmagyň düýpli uly ähmiýetiniň ikrar edilmeginde möhüm ädim boldy. Çünkü migrasiya, durnuklu ösüş we ekologiya baradaky meseleler Merkezi Aziýa ýurtlarynyň durmuş ykdysady ösüşine wajyp orna gelýär. Şunun bilen baglylykda Sewitde raýatsyzlygy aradan aýyrmak, ekologiya özgörüşliklerine uygunlaşmak hemde sany tehnologiýalary ornaşdyrmak babatda Sewitleýin hyzmatdaşlygy pudalandyrmakda uly ösüşler gazanyldy. Maslahatda Türkmen tarapynyň wekilleri çykyş edip hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna Türkmenistana migrasiya idaralarynyň işinde sany ulgama geçmek, ýokary tehnologiýaly usullary ösdürmek meselelerini aýratyn üns berilýändigini bellediler. Ýurdumyzyň alyp barýan ynsanperwer siýasaty Türkmenistanyň migrasiya ulgamyna şeýle-de dünýäniň awraýly halkara guramalary we olaryň düzümleri bilen durmuşa geçirýän ähmiýetli işleri, ýurdumyzyň toplan oňyn tejribeleri baradan ykdaldy. Mundan başga Türkmenistan bilen migrasiya boýunça halkara guramasynyň arasynda hyzmatdaşlygyň oňyn tejribesi hemde howpsuz, düzgünleşdirilýän we kanuny migrasiya işleriniň alınıp barlyşy barada durulyp geçildi. Muňa özi durnukly ösüş maksatlarynyň gazanylmagyna laýyk gelýär. Aşgabatdaky şu maslahatdan bu urdaky meseleleri aýdyn görkezip Merkezi Aziýa ýurtlarynyň iş ýüzünde şol sany migrasiya, migrantlaryň hukuklaryny goramagy we ekologik durnuklulyga bolan çemeleşmelerde parahatçylyk we özara hormat goýmak ýörelgelerini amala aşyrmagy ymtylmalaryny beýan edýär. Şu maslahatyň Aşgabatda geçirilmegi garaşsyz hemişelik bir tarap watanymyzyň migrasiya bilen bagly meselelere jogapkärçilikli çemeleşýändiginiň hemde ynsanperwerlik siýasatynyň üstünlükli amala aşyrylýandygynyň aýdyn suwutnamasydygyny görkezýär.